Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban tomaşaçylary, hormatly müştaklar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Türkmenistan Özbegistanyň esasy sowda hyzmatdaşy Johns Hopkins Üniversitetiniň Lukmançylyk mekdebi mowt bolar. Türkmen türgenleri Ýüpek ýoly halkara ralysyny öňdäki orunlarda barýa. Lamin Yamal Pelaniň rekordyny goýdy. Türkmenistan Özbegistanyň esasy sowda hyzmatdaşy Şöýlem ýanwar-may aýlary aralygynda Türkmenistan Özbegistanyň daşary sowda dolanşygyny 7-nji orna eledi. Özbegistanyň statistika edarasynyň habar bermegine görä, hasawat dogrunda iki ýurdun arasyndaky sowda dolanşygy 455,5 million dollara deň bolup, geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 20 götürüm köpdür. Degişli döwürde Türkmenistanyň Özbegistana eksporty 407,5 million dollara deň boldy. Bu görkezji hem 36 götürüm köpdür. Şol döwürde Türkmenistanyň Özbegistanyň importy 48 million dollara barabar boldy. Özbegistanyň şu ýylyň 5 aýyna umumy daşary sowda dolanşygy 26,7 milliard dollara deň boldy. 2023-nji ýyly Türkmenistanyň Özbegistanyň daşary sowda dolanşygy 1,9 milliard dollara barabar boldy. Johns Hopkins Üniversitetiniň Lukmançylyk mekdebi mowt bolar. Dünýä beli Johns Hopkins Üniversitetiniň Lukmançylyk mekdebi üçin 1 milliard dollar haýyr sahawa serişdesi berildi. Milliarder Michael Bloomberg ýokary bilim edarasyny gönükdiren 1 milliard dollar möçbernäki haýyr sahawa serişdesi şu ýylyň güýzünde köp sany talipler üçin mugat bilim almagyna mümkinçilik berer. Girdejisi 300 000 dollardan az bolan meşgallardan bolan talipleriň ähli okuw töleleri bu serişdeleriň hasabyny tölenir. Şeýle hem girdejisi 176 000 dollardan az bolan meşgallardan bolan talipler üçin bolsa, yaşama gowy beýleki çykdaýjylar hem serişdeleriň hasabyny amala aşyrlar. Häzirki wagtda bu ýokary gowy mektebiniň 3-den 2 bölegini maliýe kömeginiň peýdalanmak hukugyna eýedir. Şeýle hem universitetiň käbir aspirantlaryna hem maliýe kömegi berilýär. Milliarder Michael Bloomberg Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna lukmançylyk mekteplerine bilim almagyň bakasynyň ýokary bolanyny üçin köp sany ýaşlaryň bilim almagy mümkinçiliginiň bolmaýanyny belläp, şeýle haýyr sahawat işini amala aşyrmak maksat edildi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň beýleki lukmançylyk mektepleri hem mowt okutmak usullaryny durmuşa geçirýärler. Şeýle hem Ruth Gottesmanyň Albert Einstein Lukmançylyk kollejiне 1 milliard dollar gönükdirmek bilen bu ýokary bilim edarasyna hem ähli talipler üçin okuw mowt boldy. Türkmen türgenleri Ýüpek ýoly halkara ralysyny öňdäki orunlarda barýa. 5-nji iýulda Ýüpek ýoly halkara ralysyna badalyga berildi. Ol hem habar berişimiz ýaly oňa Türkmenistanyň sürjüler hem gatnaşýar. 11 günläp dowam etjek ýaş 15-nji iýulda Mongoliýanyň paýtagty Ulan-Bator şäherinde tamamlanar. 2022-nji ýylda T2 görnüş boýunça çempion bolan Türkmenistany doganlar toýlayıp şu gezeki ýarşda da iza galan 5 tapyrdan soň öňdöwarjylaryň hataryna barýa. Bu ýerde guralan ýolsuz ýerde hereket edýän ulaglaryň arasyndaky T2 ýarşynda Türkmenistanyň türgenleri oňat netijeler görkezýärler. Halkara rally ýarşynyň resmi saýtyndaky habarlara görä, Türkmenistanyň Awtomobil Sport Federasiýasynyň türgeni 2 gezek Ýüpek ýoly rallysynyň ýeňjisi Maksat Murad Dağatarow 5-nji tapgyrda T2 ýarşyny 1-nji tamamlady. Şeýlelikde T2 ýarşyny umumy hasapda Andrey Sushentsev we Mikhail Mityayev öňde barýan bolsa, olardan 11,5 minutluk ara tapawut bilen 3-nji oruna Maksat Murad Dağatarow barýa. Ilkinji 5likde doganlar Toýlyevler hem ynamly orun aldy. Lamin Yamal Pelaniň rekordyny goýdy. Germaniýada ahyrlap barýan futbol boýunça Ýewropa çempionatyna Ispaniýanyň milli ýygynysynyň ýaş futbolçysy Lamine Yamal ýarşyň iňi ýaş futbolçysy boldy. Ispaniýanyň düzümini 16 ýyl 11 aý 3 gün döwründe meýdança çykan Le Mans Fransiýa bilen geçirilen futbol çempionatynyň ýarym finalyna çempionatyň 3-nji rekordyny goýdy. Ol bu dowuşykda tapawutlanyp Ýewropa we dünýä çempionatlarynyň taryhyna gol geçiren iň ýaş futbolçy boldy. Mundan ozal bir rekord 66 ýyl saklandy we rekord dünýä belli futbolçy Pelé işledi. Lamin 16 ýyl 362 gün diýilene uly ýaşda tapawutlanan iň ýaş futbolçy boldy. Lamin Yamal Ispaniýanyň Barcelona toparynyň akademiýasyna ýetişen futbolçy. Onuň kakasy Marokkolu, ejesi bolsa Ekwatorial Gvineýa ýurdundandyr. Yamal özü bolsa Ispaniýada dünýä indi. Şol ýerde hem onuň futbol durmuşy başlady. Ine mehriban müştaklar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu anky sanyna seýtirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.